Oglanlar bilen otyryn şu wagt özüm arkaýyn boşap jaň ederin saňa yzyna. Bolýa. Kakam jaň edýär bir munda Alar oglanlar. gürleş gürleş dur. O kaka. E kakam maňa jaň atdy dost 12-den işýär. Tur bereliň-le ýöräli-le. Hawa hawa ýöräliň dost gijem boldy. Oglanlar Ýörüp turalyň. Oturyň og nire? Tamjan ýöräli dost. Gijem boldy. Gijem boldy. Otur bu gürleşeli bir mun. Ýöräli. Men galaýyn dostjan. Hawa otur gürleşeli ikimiz. Dostjan. Men oturmaýyn. Sagadam gaty giç boldy dost. Bir gün işe gitmesem, men gaty bildirýärler maňa dost. Öýde çagalar bar, zatlar bar dost. Ýekeleý özleri. Oturybersene o näçe wagt bile ikimiz wagt geçiremizok. Bir oturaýly gürleşeli wagt geçireli ikimiz. Ah dostjan menem seň bilen şeýdip wagt geçiresim gelýär-aý. Seňki ýaly şular ýaly giň howlym bolsa, düzüm-düzüm şular ýaly maşynam bolsa. O zatlar ýok-da dost bizde-le. Bir gün işden galsam hojalygymyza bildirýär dost. Bar aladaň şomy? Bar aladaň şu jaý, maşyn, şu şu zatlarmy? Al onda. Al saňa jaýyň açary. Şu zatlar saňa podarka menden. Dost bu zatlar durmuşda bolýan zatlar däl-le, diňe kinoda bolýar dost bu zatlar-la. Hemme baýlygym, hemme zadym seňki. Ýöne meň saňa bir şertim bar. Näme şertiň bar dost, aýt hany? Hemme baýlygym seňki bolsun, ene-ataňy maňa ber. Çalyşjakmy? Gördüňmi çalyşmadyň. Meň ne enem bar, ne atam bar. Men ene mähri görmedim, ata mähri görmedim. Her kim maňa baý, bagtlydyr öýdýär. Ýöne şolar bolmasa bu jaý, bu maşynlar hiç zat, dost, ynanaý hiç zat. Indi sen maňa aýt, hakyky baý senmi ýa menmi? Hakyky baý men ekenim dost. Penceresiz kaldım anne Penceresiz.